Näme öň ýüzüň öňünde näme şu näme etdimmi men 10 sany er çarşan ýaly etdiň la ýakylmaýardan ýa-da madyňmy diýip. Ya dedim da. Arkamda at hoş geliyor yerine. Bana zere bıçağı ama. Hiç zere. Bana zere etme. Gel Pamuk gel gel. Şeyle oraya da yani. Min ya da min gösterin o kadar. Oy. Dur lan. Sen de haklısın. Ne tanıttı istedik. Dur. Sana da taktik bilem ağa. Çağırırım. Abla beni çekiyor. Çeksin. Gezdir aşkım olur mu? Ha. Gezdir böyle. Ama elinden bırakma olur mu? Kaçar sonra. Ha? Ot yesin. Ot da bir şey olmaz. Ot yemediyse ağzını mı bağlayacağım? Kız. Benim ara biraz kalar toparlap bir yerlerde adı yuvuşturan, bork yetiştiren olayın hele itirak. Yukarı ne de aşağıda yaşatan kıyımlarına şunu yani. Loşkanı da açıktır ayarlığın, loşkan. Loşkan parla, loşkan. İşte yetiştireyim. Ay, çay demleyin. İnşallah çay içer. Yine var ha. Yemeğe adet ya. Propkaya adet ya. Şu an ikrar, odayda ikrar, otayda propkada. Ayağım var ağırdı. Bir bastır ayırmakta. Kofi canı içeyim. Dedim kofi demleneyim, rahat edeyim. Nastarlarım toparına bir edeyim. Bana yürü şanla reklam edip diyor. Ne mi deyin ahir? Men işim şoda. Yöne öldürmüşüm, onu paylaşım. O köp reklam ediyen bir yerler bana. Ahmetcan bir şey olmaz. Böyle ben pamuk oynatıp yerlere görüyor musun? Şu kapıya seyretmekte hiç ne karıştırdım gördünüz. Ne ettim. Prosta içine geçiriyor diyeyim zuzu ediyenlerle kalın. Kötü. Olat için sağlayanlar. Ben aydayım şöyle. Tamam mı? Çok karıştırıyorum. Birazcık havasın. Ya dedim yana bakmaydım ben. Gayet şükür.
Yumuşumda kolcalatlarım var geçiyor. Şükür Allah'ıma, her günüme şükür. O ne diyen beliyim. Şu kofi ne aç beyt kovurdum ki. Terek 4 sanaklar çıkıyor. 4 vadnam, 3 vadnam, bir şu kofi biram salep çıkıyor, nefip olsam. Yöne, men akıl slatqıdat halamayanımdan mı da atmayı, azıraqlat qoğurayımdan, ne bilemem. Şuna, hemmesinin aslında probnikler var öydün, birine korka diyenler. Hiç bilemem ödüm. Men burada içende lezzet almalı, şu an size geçirmeli, ödüm, içecek ödüm, ulanacak zadım etmeli. Men sücüdat yiyip içip bilemem, çınım bilemem, marojna yemek men tort yemeyen, hiç açanım, pajirni, hiç hilik, şun çünüm. Gel bahtımın kar beyazı, gel canımın can yoldaşı, bitsin bu zalim. Näme etet. Şoňuşda. Uf, ýüregime sylagy. Men gyzar ýany diýen. Ha, pamuk. Men gyzar ýany diýen. Aýeje ýaly bolup duruşmy. Aklım kino görjek, şulary ýen. Şunlar akşam nahar iýmeýänçi bolup durun, bilemek näçe. Yani iýmeýänne ýetmeýlenim. Şular ýatlar bilen garnym doýrar akşam nahar. Ben kino ýeden dowam edeyim. Gowmy diýip sorasaňyz, görýän men ära elbetde. Ýah güneş eken kino, hadi siyah güneş. Gowmy diýip sorasaňyz elbetde araklarym. Men gördürýänski kino, ýana elbette. Vay, adettel ne gördür yani mi? Gencane. Neyse öz aytıp vermese gelen son. Karar bir kunan geliyor gence. İnşallah. Öz aytıp verse aytar akılım, aytmasa çorumu derim. Kipetip duran ýaly bolmaýyn akılım. Häzir baca aytmaly elinde diýse ondan otururma. Özümün soraman o hareketleri etmeyin. Yanıktaş kurcansa başladık. Kinonun adı Siyah Güneş. Reklamı değil. Thank you. Ay milen öz kakası çağasını görýämi, görüşmek isleýämi gyzy bilen. Yok, hiç ile oynayalak. Başka arayanlar yani. Ayrıca kakası çağatır morcak olya. Görkezmeyin, hiç oynayalak çekişme olmadı aramız. Vapşa göreceğim olmadı. Yani görecek olmadı, görkezeceğim olmadım diymeyiz ya görecek olmadı. Tabii. Neyme Cenab-ı Canım 5-6 ancak heleyi ana 20 sancacağıdı bunun için. Yani hani aymelek şu ettirmişsinler bağdırım yoktur mu? Yani ona bilir yani röydemek. Yine men görüşünürüne de karşı del yani. Yok görüşünür. Aymelek bir tek babası var, o da Atagay. Böyle. Adam seninle değmelerle aklıma. Seninle değmelerle. İmin özümü öptüyemek da ha. Yani oturup fikirlenim de şunu. Küçüğün var TikTok görüp ha. Yadayın, doğruyunu da yadayın. Şu 5-6. yıllar men TikTok yöretip, Instagram'da yöretip görüşmede ha. Ne bir blogger bilen uçtum. Ne bir cağız bilen uçtum. O da bir bloggeram değil ola. Hiç kalma nimem de yoktu. Öyle yöne. Aymeli bir paylaştı. Atavay bir paylaş. Koymadı. Sonra şoňla bir cağız uçtum. Hiç sevdagaram değil. Bloggeram da hiç zat değil. Hiç kimi oturup fikirlenýän. Bir blogger bilen ne atıştım, ne değiştim, ne sözü, ne zatda hiç hilek, minyalak var ha. Öz oğuna gezip yören mara. Blogger diýäýnen özüme sebebi.
600.000'dan geçip duran adam bolsa bir blogerlik näme ýetendirini umyt edýän. Garada hiç kim bilen urşamak da Instagram, ne bir hapa söz, ne bir zat, ne bir bilen diýs açdyň, ýok prosmotrum seredilsin, ýok. Ke açyk bir boş bolsaňyz laýyk soraýan, bolmasa onam soramak men pahy. Ne bir bolar bolgursuz tans oýnadym, ne bir bolgursuzlukda görüşdüm, ne bir prosmotr üçin urşan bolup ýene dostrap onýaly hiç etmedim, hiç. Tinne ama deňmerler adam. Näme yüzüň öňünde näme şu näme etdimmi men? 10 sany er çalışan ýaly etdiň la ýakylmaýardan ýa adam adammy diýip. Näme 100 sany er çalışdymmy näme etdim? Hiç näme etmeklim, näme ýavarma birine. Sen durmuşsun, bacıň, ejeň durmuşsun, näme? Belki bolmam ýörendir durmuşunda da. Ýöne ýavarma akylym. Bir erinden, heleýinden aýyrşar hiç kim onu isläp, dilep alýanlar. Ýavarma. Ýavaranyň görkezýänler Allahyjan. Diýjek bolem oturýany bir adam bilen uşamak dagy. Hakyt. Adam bilen işim ýok. Öz oğlum bilen goýlan hemen. Şonçiňem Hudaýa şükür gowum berýärler, sileýärler. Ne bir paýyş söz aýýan, ne bir ala dip gıýyrşýan. Öz iş adam, reklamam, durmuşum, ejem, dogançyklyk. Ha, otur pikirlenýän bolen. Gowa men. Gatanjan. Elbette adam bilen işim yok. Maňa deýselerim işim yok. Hiç kime jogap berýänler näçe adam nämetdi. Asyrynykdan jogap berýän ýana. Men goýakym. Akym bir maňa jaň edip. Sen men oglum barada diýipsiň, B diýipsiň diýe goýsunlar. Men jogabym taýar. Bilemmi näme diýjek? Siz 10 ýyllar men aktygym näme idi, näme içdi, ýa çağam näme idi, näme içdi diýip soramayan adamlar bir videomda jaň edip bilesiz utanmaýsızmy diýjek. Bular meni göredi bacım, bular meni gatam gowy diýer, meni bildirtmedi. Men hiç kimden gorkmaýman. Gele goýsunlar, gelip bilmeýler. Mene jaň edip bilmeýler bular. Arhyna aýla bersinler. Arhy meni bildirän ýok. Ýöne edip bilmeýler. Men etseler men jogabym taýar. Gatyg jogaplam taýar. Ýöne bilem ýok. Ýöne görürler bacım. Bular gatyg görürler. Özüňizi halamaýan häsiýetiňiz bam sähräň dedi. Ken akylyň, ken. Napyrmer birini aýdyp berdiýsen, aýdaýyna. Meselem bir bile söwüşýän, o näkär, napyrmer, o näkär bolsa, söwüşýän diýjegmi diýýän, adetýän. Ondan şo gynanýar, ondan soň men gynanýar. Şon diýmelem dälim lay borşa, ölüň ogaşan diýmäň dedi, hökmanmy şon diýmek. Şo sözü diýmek, şon gynanyrmy, hökmanmy diýip bara ha, ýene özüm gynanýar şoňa. Ýoksa men bilip ötýän, o näkär, ol men göwnüme degdi, ol men daretdi, ýöne şonda da men özüm o näkär diýen napyrmer. Söwüşip bilemek hiç kim bilen. Hiç kim bilen söwüşip bilemek. Bir söwüşesim gelýär, ýyly gatnaşmasym gelýär, bolana akylym. Hiç kimle söwüşemek da, söwüşýän köne ýaraşýan bir saatda, niýemçi beýle karmy? Ýata akylym, killem ağrýar. Şu 2 gündür kellem ağrıyor. Yani şu gün derman içmedim, işeğimde. Sizden tamamen yetip durun. Şu adam saylayan men için bana cevap veren o Fatih. Adam saylar mı ki? Bir darlaga adam saylar. Adam saylasam ervetlen himmesin bloğa dayanacak mı adam saylamak. Prosto niyeçe sana kademe vakit diye erteyle bölüp çıkın ifip olsa. O sorulara cevap verir. Köpse mara 4 yıl mınnan odal beren sorar. Yine şonu veriyende ben yakın 4 yıldan sonra neçe durmuş ütköde o zatlar bıraç dünya arayışını ütkösün başka sorular tapın juda olmasın YouTube'dan koyun. Bir blogra verilecek sorular dikkat başka da diýinde akılım. 2 yıl mınnan odalım atava bilen aýyrşdym. Yine şu soru goýa geç bolýar tamamen etip. I love you.